YouTube Mirasym kanaly. Teke gizi tatsana. Artuk gül hakkında ýalmyrat çadırdyfyň. Anny ulejä bilen gurrundaşlygy. Barynjy jogap. Içigiň jaýyň edil orta arasynda. Pesejik kem keçirek stoluň başynda biz anny ulejä bilen iki çay otyrys. 80 ýaş arka atan bu ene saglygynyň gowşak bolmagyna garamazdan juda janly gurrun berýär. Hereketlerim bir tüýsli janly. Ol edil şu wagt gurlameçede dälli. Çünki ol taryhymyzda wajyp bir waka barada gurrun berýär. Anny ulejä Tatyana Artukul-Çekinskayanyň gyzy, Annugul Muradowna Çekinskaya. Merdana Türkmen zenanynyň ýeketek dir galan perdendi. Onuň agyr, dartgandy, emma manily durmuşynyň kijijik şaýady. Biz gurrun edip oturuşymyzda 3-4 ýaşlyja türkmen gyjagadynyň elle çekilen suratlaryny synýardyk. Suratlaşyň çeken şol suratlaryny Anny ulejä görkezmizde. Ol suratlaryň birini saýlap alyp, ine şu jagaz ejeme çalym edýär. Gara gözelek, namysçan jagaz. Gözlerim, gaşlarym edil ejemke çalym edýär diýdi. Şeýdip 5-6 suratdan ýekejesini saýlap aldyk. Dogrudanam şol saýlanan surat üýtgeşikdi. Ondaky gyjagadyň gözlerine üýtgeşik many bardy. Tatyana Çekinskayanyň çagalygyny ýatlajak bolup, oňa känser edip oturdum. Ine birdenem şol suratdaky teke gyjagady bilen hyýarymda gurlaşymdan duýman galypdyryn. Bu näbelli gyjagadan men soraýaryn. Olam jogap berýär. Sen kim? Gyjagaz. Bilemok. Sen adyň näme? Bilemok. Adyňy bilemokmy? Ýok. Kimiň gyzy? Ejeň kakan kim? Bilemok. Men hiç sady bilemoga. Nerede ýaşaýadyň sen? Ha, Hotaýda. Kimler diýerdiler size? Tekeler. Kimler? Tekeler biz. Düşünen okmy? Tekeler. Sen onu teke gyzy da şeýle dermi? Owo, teke gyzy. Häli häzirçeli Tatyana Çekinskayanyň hakyky ady, atasynyň ady belli däl. Gaty kijijik bolan soň ol adyny bilmänler. Dogrusy düşündirip bilmänler hiç kime. Şol teke gyýlygyny da galypdyr. Elbetde, ady bolanlar öwürgüljiňe. Atasam bolanlar enesem. Dogonjuklaram bolanlar. Kim bilýär? Günni onuň adyny tutup gyýranlar ejesi. Godym, balam diýenler, söýenler, howdulänler, ak gowsundan süýt berenler. Emma zalim ykbal o görgüljiги himmedatdan mahrum etdi oturuverdi. Hatta öz adynam biler ýaly etmedi. Asylja teke gyzy bolup galy görgüljuk. Men hyýaly pikirden çykyp bilmän ýene-de teke gyjaganyň çagalygyny gödegime getirjek boldum. Beýikli pesli gum depelerini 3-4 ýaşlyja gyjaga ylgap ber. Ol ylgap barşyna hedil edip gülýär. Neneň gülmesin. Asman arasy, zemin arasy, gün ýeli mähre bilen çoýup dur. Daş töwerek ümzümlik, afudalyk. Gyjaga ayak ýalaňaç ylgap berşini hedil edýär. Onuň elinden ayagyndan saklaýan ýok. Erkin. Ine birdenem dünýäni aputpan tutýar. Elkenç gümürdi. Yer sarsaryp asmany gara bulut örtýär. Gyjagadyň şadjanja gülküsini ahynala gasýar. Edil zeminiň teýinden çykýan ýaly adamlaryň, çagalaryň aglap eňleýän ýürek sarsyrjy sesler eşdilýär. Bu göktepe uruşunyň ýaňy. Elkenç gyrgynçylygyň ýaňy. Adam mertebesiniň düýp teýkary bilen baskylanan gününiň ýaňy. Edil şol wagt meniň bir döwür sineden suratlarym ýadyma düşdi. Ine şol gany kuşukly uruşyň beýan edýän Fransuz hudojniki F. Rubonyň Göktepe galasynyň zabit edilişi suraty. Partladan galanyň içinde Rus goşunlary süsürlüp girýärler. Olar hiç kimi aýanaklar, çagamy, garmy, tapagy ýok. Hemmesini gyrmaly.
Ine şol ahir zamanyny sypatlandyrýan suratyň içinde bizi aýratyn bir sahna özüne çekýär. Ýaşy bir çene baran garryja türkmen enesi kejejik çağany bagyna basyp duşmanyň gözünden sypjak bolýar. Bu görgül garrynyň edil şol wagt bar aradasy şol çağany halas etmek, neslini halas etmek, nesil daragyny dowam etdirmek. Ine-de näbeli rus hudojniginiň Göktepe galasy Dawud edilen soň çeken suraty weýran bolan galanyň içinde general Skobelov öz atlylar bilen çykyp gelýär. Edil galanyň düýbünde Skobelov'un gelýän guruna bir kejejik teke gyzy eňjigini asyp otýar. Ol görgüljuk bar zatdan bizar bolupdyr. Daşdawrukdaky bolup geçen elkinçlikleri akyl etirip bilmän gözlerini tegelep otýar. 1882-nji ýylda Göktepe uruşyna gatnaşan Massowyň Sankt-Peterburgda çapdan çykan Akyl tekäniň Dawud edilşi atly kitabyndan galadan çykyp gelýän Skobelow'un atynyň öňüne duýdansyz bir ýerden bir gyjagat okturly. Skobelow şo wada atyny saklap, gyjagat ýygnamagy soldatlardan haýyş etdi. Ol gyjagaty öz bolýan lageryna ekitmeklerini buyurdy. Soň Skobelow tapylan teke gyzyny Grafinya Milutina tawşyryp, oňa esewan bolmagyny haýyş etdi. Bu teke gyzynyň ölen üýtgeşik adam boljakdygyny onuň anam bardygyny Grafinya ýaňzatdy. Dogrudanam, galadan tapylan gyjagat gaty üýtgeşikdi. Tatyananyň gününe galadan tapylan soň ol gyjagada taň edip at goýdular. Oňa täze eşik geyindirenlerine bolsa ol şeýle bir owadanjy we şadyanjy boldy. 3 ay geçenden soň rus diline şeýle bir oňa geplemegi öwrenip bolýyn, onuň dil bilşi rus çağalarynyňkydan pes däldi. Ol daşyndan garaýagy hem janlyjy diýmeseň rus çağasyndan tapawutlanyrjak gumanyň ýokdy. Başga da galadan kän çağa tapyldy. Olaryň köpsi oglanjyklardy. Afitserlerimiz olary ýanlaryna saklaýardylar. Garaz her rotada birlän ikilän çağa bardy. Ulular olary oýnadýardylar. Ana ulejanyň ýygyrt atan hoja ýüzüne seredip, oturuşymy onuň gurruny diňleýäryn. Göktepe galasy basylyp alnanna men ejemiň 3 ýaşy dolan ekeni. Şol ap tutupanyny bir gudrat bilen diri galypdyr. Galadan çykyp Harabalykda aýlanyp ýörkäde general Skobelow atlanlykda onuň üstünden marýar. Soldatlara bu gyjagaty ýygnamagy buýrypdyr. Şeýdip meň ejem ruslaryň eline düşýär. Başda ony meýdan keselhanasyna eltýärler. Şol ýeriň denşigi rus soldaty radiony gyjagada eneke edip berleýärler. 1882-nji ýylda Sankt-Peterburgda çapdan çykan Radnik adly çağalar jurnalyna ahal teke uruşyny gatnaşan Harwolukman polkovnik Aleksandr Vasilyevich Sherbagyň teke gyjagadynyň hemde onuň soldat enekesi radionyň taryhy adly oýçurkyna şeýle täsirli setirler bar. Gyjagada eneke bolmak radiona diýseň ýarady. Ol ilki bilen gyjagady ýyljak suwda ýuwunurdy. Kejejik çağa suwa düşmek gaty bir yaraman soň çirkin sesetip aglamaga başlady. Diýenetmän elini aýagyny iki ýana urdy. Radion bolsa çağan gyýkylygyna bakman, on derrew suwa düşürdi. Soňam soldatlaryň eşiginden tikilen köýnejegini geýdirdi. Ony ýalyga dolady. Aýagyna bolsa köwşüň dereňine ýuňjarap geýdirdi. Soňam gyjagady yaralylar ýatyrylýan galtagyň üstüne ýatyryp gazgynja çaý berdi. Şol güniň agyr jebirlerini başdan geçiren gyjagat şol wada süýji uqa gitdi. Bu gyýyz Tanya Çekinskaya-dy. Ol diňe radion bilen Grafinya Milutina öwrenişipdi. Başga hiç kimi gyjagat golaýyna eltenokdy. Ol hemişe radionyň ýerine düşüp ýörendir. Ol kä wagtlar sallada da türkmençede bir zatlar diýip goýberýärdi. Ene şonda radion hiç sada düşünüp bilmän gyjagada gözlerini tegelep ýerdärdi. Gyjagat bolsa enekesiniň bu ülkünç halyna hezler edip gülýärdi. Ana uleje suratlary gezgezdirip gurrun berýär. Göktepe uruşyna gatnaşanlaryň käbirleri kitaplar, jurnallarda ejem barada aglap geçipdirler. Ýöne bize ejem öz ýaşlygyny özi gurrun berýärdi. Oňa at takylşam gaty geň bolupdyr. Şol wagt nätaglary esewan bolýan Grafinya Yelena Dmitrievna Shakhovskaya Milutina ejeme eýe çykypdyr. Ol şol wagtky Russiýanyň harby ministri
Milüçiniň gyzy ekeni. Grafinya ejemiň adyny bilip bilmeýän soň ölçü at goýupdyr. Gökdepe garasy ýanwar aýynyň 12-sine basylanyp alınıpdyr. Ol gün ruslaryň Tatyananyň güni atly dini bayramçylygy ekeni. Şonuň üçin ejeme Tatyana diýip at goýupdyrlar. Tatyana ähli, Tatyana atly gyzlaryň peýişdesi ekeni. Soň Mikhailovna diýip at goýupdyrlar. Ejemi ilki bilen ýygnan Mikhail Skobelev bolan soň ony ejemiň atalygy hasaplapdyrlar. Ejem teke gyzy bolan soňam oňa Tekinskaya diýip familiýa goýupdyrlar. Şeýdibem ejem Tatyana Mikhailovna Tekinskaya bolupdyr. Teke gyzy barada gurrun berýän Radnik Çağlar jurnalyna oçurky ýene bir gezek göz gezdirýär. Teke gyzy barada setirlerden gözüňi aýyrmak mümkin näl. Gämi ýuwaş-ýuwaşdan açyk deňze girip başlady. Kenar, hol, iza galy. Adamlaryň gowry ýatşdy. Taňyada görlemesini besetdi. Oturuşda gysylyp oturuşyna tolkun atýan deňze, hol uzakda galan kenara gaýly göz jagallaryny aýlady. Soňam ýuwaşdan uka gitdi. Gämiň bir çetinde bolsa rus sallady eginde basyp otyrdy. Ol gaýgylydy. Olam uzakda galan kenara seredip gözlerini ýaş aýlady. Ol radiony Tanyan onuň elinden aldylar. Gyjagaly Moskwa gidip okuwa ýerleşdirmägi makul bildiler. Tanya özüniň täze durmuşyny begenjeginem, gynanjagynem bilmedi. Radion bolsa aglaýardy. Çünki ol Tanya bilen ömürlük aýrylykda galmaly bolupdy. Bir ay geçenden soň Tanyany Moskwada Hristiýan dinine kabul etdiler. Soňam ojağat gyjagaly döwletiň hasabyna Nikolaevski yetimler öýüne tapşyrdylar. Ine şeýle çaklanja oçurukdy gör näçe maglumat ýatyr. Teke gyjagaly özüniň üýtgeçik käýsetleri bilen köpleriň ünsini çekipdir. Emma özü baradaky ýazgylardan bolsa onuň habary bolmandyr. Diňe ulalyp geçen soň ol şol ýazgylar bilen tanyş bolupdyr. Ine şonu oňa köp zat aýan bolupdyr. Taryhda görnähil wakalar, ykbalar ýatyr. Eýamlar diýseň şal tüýtkäpdir. Adamzadyň taryhyny dürli öwülüşikler bolup geçipdir. Paşa Rusiýasyny 19-njy asyryň ahyryna iň bir wajyp wakalaryň biri olam ruslaryň Gökdepe uruşundaky ýeňişi bolupdyr. Bu ýeňiş Rusiýanyň basbalçylyk syýasatyna uly öňe güçlige ýardam edipdir. Şol döwrüň harby ministri Dmitri Alekseyevich Milutin öz günneliginde şeýle belli edýär. Skobelewň ajaýyp ýeňişi bütün Ýewropada uly täsir galyrdy. Onsoňam ol ýeňiş ingisleriň başda Owganistana, soňra Günerti Afrikadaky şowsuzluklar bilen gawat geldi. Bu bolsa biziň üçin gaty bähbetli boldy. Gökdepe uruşy barada şol ýyllar Sankt-Peterburgda, Moskwada tom kitaplar ýazyldy. Olaryň awtorlary bolsa Gökdepe uruşyna gatnaşyp ähli zatlary öz gözleri bilen gören adamlardy. Gradekov, Maslov, Sherbak, Trentsev, Kuropatkin, Vershagin ýaly hudojnikler Gökdepe hakykatyny görkezýän ençeme iňiň tikenekledýän eserler döretdi. Hatda Gökdepe atly harby marş hem düzülipdir. Emma olar 1879-njy ýylyň 28-nji awgustyndaky öýleriniň ýeňişleri hakynda ýalan maglumatlar berýärler. YouTube Mirasym kanaly. Ikinji bab. Uruşda gyrylan adamlaryň, alynan oljalaryň ýöýte hasaby ýerdilipdir. Egtilmez Rus goşunynyň general Skobelewiň ady arşa göterilip şöhratlandyrylýar. Gökdepe uruşyna gadanan ýeňiş üçin general Skobelew Sevtoy Georgi atly hajy bilen sylaganylýar. Generallykdan general adjudantlyga çekilýär. Ol hakyky halk gahrymanyna öwrülýär. Ýöne esasy ýeňiş ruslar üçin başga zatdy. 18-nji asyrda Pyotr I-iň amala aşyrmagy hyýalanan maksady 19-njy asyryň ahyryna ýol alyp ugraýar. Ol maksat basbalçylyk maksady, özge ýurtlary basyp alyp özüne tabyn etmek, boyun egdirmek syýasaty. Pyotr I öz döwründe Orta Aziýanyň üstü bilen Hindistana etmek, onu boyun etmek maksady bar ekeni.
Emma onun ilkinji synanşygy şowsuz utarýar. Hiwa iweren Bikovic Cherkaskiň ýolbaşçylygynyňky ekspedisiýasy derbi edilýär. 19-njy asyryň ikinji ýarymynda bu wajyp işiň täzeden ugruna çykylýar. Slavian doganlarymyz howpasynda bahanasy bilen Ruslar Bolgariýany azad etmek maksady bilen Türkiýe urşuglan edýärler. Çünki Bosfor hem Dardanelli aýlaglarynyň üstü bilen Owganistana, soňam Hindistana aşyp bolýardy. Emma Rus türk urşy gaty agyr bolan soň Russiýanyň goşuny sandan çykýar, ummasyz köp serişde harj edilýär. Bosfor aýlagynyň üstü bilen Hindistana geçmek plany başa barmaýar. Şonuň üçin Ruslar yeňilrek hem ýakyn ýol agtarýarlar. Ýeketäk ýol olam Orta Aziýanyň üstü bilen aşmak bolýar. Ine şonuň üçin 1872-nji ýylda general Lamakiň ýolbaşçylygyndaky Rus goşunlary Orta Aziýa hüjüm edýärler. Bu ýer iş hem Ruslar üçin şowsuz utarýar. 1880-nji ýylda general Skobeliewiň ýolbaşçylygyndaky goşun Kaspy deňiziniň kenaryna çekişlerde düşýär. Harby tehnikalary, enjamlary, ýaraglary üçin bolan ägir uly goşun ýene-de Orta Aziýa dökülýär. Ak general ady bilen belli Skobeliew Ozal Kawkazda, Xivada, Kakanda Rus türk urşlaryny özüniň ganhorlugy bilen tapawutlanan adam. Russiýanyň bähwidi üçin ol hiç satdanam gaýdanokdy. Başga halklara garşy onuň öz siýasaty bardy. Ol şeýle ýazýar: Aziýanyň diňe bir emlägini näl, onuň aňyny hem almak gerek. Onuň ýyldaşy we kärdeşi general Mastov bolsa Skobeliewiň aýdanlarynyň üstüne ýetirýär. Bary ýogy 10 aýyň içinde Skobeliew ahaliteki ekspedisiýasyny üstünlikli tamamlap Orta Aziýada Rus agalygyny berkitdi. Gökdepe uruşuna gatnaşyp tekeleriň gahrymançylyklaryny, olaryň ýan mermezliklerini öz gözleri bilen gören general Gradek bolsa tekeler ýer şarynyň ýüzüne dörän teňmil. Olar adamzady maskara edýär. Şonuň üçin olardan dynmalyp haýbat atýar. Gökdepe uruşundan soň ömrüni Paşa Russiýasynyň harby bölümlerini gulluk eden Rus, Türk, Kawkaz uruşlaryna gatnaşan harby ýurist polkownik çekişlerde doglan Nikolay Han Yomutski öz ýatlamalaryny şeýle ýazýar. Türkmenler müň ýyllyklaryň dowamyny Aziýanyň sähralyklaryny erkin ýaşap ýören halk. Olar öz üstlerinden agalyk edýän häkimligi, erkinligini elinden alýan kanunlary görmedik halk. Türkmenleriň bütün ömrü erkinlikde geçen, olaryň bütün daş töweregini erkinlik gurşap bolan. Şoň üçin olara agalyk edici güýç täsir etmeýär. Ol öz ýatlamasyna başga bir pikir hem orta atýar. Bar pas irki döwürlerden Rus padşalaryny özge halklaryň ýerini, ýurtlaryny basyp almak enlikleri bardy. Olar Günmatarda da, Günnogorda da häl işini basyp aljylykly ýürüşleri guraýardylar. Halklary gulçylyga öwürýärdiler. Özleriniň basyp aljylykly hereketlerini bolsa olar insan söýjülik pikirleri bilen ýumurlaýardylar. Hawa 1881-nji ýyl Rus padşasy üçin bähwitli ýyl boldy. Bütün Orta Aziýa eýleni inni beýlik maksatlaryňa amala aşyr bermeli. Hindistan, Owganistan, beýlik günnogor ýurtlarym inni uzakda däl. Olara tarap amykly ýol açyldy. Emma 1882-nji ýylyň awgust aýynyň 20-sinde garaşylmadyk bir waka boldy. General Skobeliew Moskwanyň Kaşam myhmanhanalarynyň birine keýip çekýän mahaly Gökdepe uruşuny rehimsiz gyrgynçylyga ýol beren, öwüni dolduryp bolmajak ýetkileriň döremegine sebäp bolan gözü ganly general amaradyny tapşyrýar. Skobeliewiň ölümini bütün Rossiýa gynanç bilen kabul edýär. Ähli gazetler, jurnallar generalyň ölümine matam tutmak bilen gynanç bildirýärler. Novoye Vremya jurnaly bolsa şeýle ýazýar: Şogla satjan ägir meteor daşy ýaly ol Skobeliew dünýäniň üstünden aýlanyp ömürlük gözden ýitdi. Paşa Russiýasynda bolsa geçýän bu galawatly wakalardan 4 ýaşynda Russiýa äkilden Gökdepe urşuny enatasyndan jyda düşen teke gyjagadynyň general Skobeliewiň gynlygy hasap edilýän mährem gyjagadyň habary ýokdy. Ol bu wagt düýbünden üýtgeşik ýurtdaky Russiýadaky durmuşyna amykly öwrenşipdi. Käbir derejede teke gyzynyň ykbaly bilen baglanyşykly taryhyň sahypalaryna
ser salyp ýene-de any ölejäniň otagyna dolanyp gelenini duýmangarlyk. Ol görgüli bolsa şol gurrun merip otýar. Ejesi hakynda onuň gursogyna juda gurrun köpdi. Ejemiň Russiýada 5-6 ýaşyndaky aldyran suraty bardy. Rus duwaryan çağalaryň eşiginde. Başynda owdunja şlyapajygy bar. Eginde üýt goşup köýnejigi. Şeýle bir gowjy. Aklyň hayran eder. Ejemiň çağalygyndan galan ýeketäk şol suratdy. Emma ýadyma çönök. Kimdir biri alyp soňam gaýtaryp getirmedi. Şonu ol ýetimler öýünde terbilenýär ekeni. Ejem akyllyja hem dogumja bolan soň derrew özüni aldyrypdyr. Oňa hemmelerin göwüni ýetipdir. Ejemiň çağalygyna degişli hiç bir zat galmandyr. Moskwanyň arhiwlerinde käbir maglumatlar bolmagy ahmal. Ýöne kim onu barlajak, öwrenjek. Soň ejem ýetişen soň Yelizawetanyň adyny göterýän Dinanlar institutyny kabul edýärler. Ol institutda diňe dwaryanlaryň, ýokary çynly harby adamlaryň, täjirleriň, gara ýokary gatlaryň çağalary okuýardylar. Ejem instituty 1894-nji ýylda tapawutlanan bahalary bilen oturýar. Türkmenistanyň Merkezi Döwlet arhiwinde Tatyana Çekinskaýanyň terjemahana degişli öýtü bukça bar. Ine şonuň üçin ne bolsa Çekinskaýanyň durmuşy hakynda gymmatly maglumatlar ýerleşdirilipdir. Anha meniň elimde Tatyana Çekinskaýanyň institut tamamlandygy baradaky şahadatnamasy. Saralyk giden galan kagazyň ýüzünde şeýle ýazgylar bar. Moskwanyň Yelizaweta institutyny terbiýe alan general adjutant Skobelfň hemde Knyagina Şahowskaýanyň gyýlygy hasap edilýän Tatyana Mikhailovna Çekinskaýa şu okuw jaýyny okuyan döwründe ahlakdan 5lik, Allah Taala kanunlarynyň 5lik, rus dilinden we sözleşinden gaty oňat, fransuz dilinden hem sözleşinden gaty oňat, nemis dilinden we sözleşinden oňat, matematikadan 5lik, geografiýadan gaty oňat, taryhdan has oňat, pedagogikadan 5lik bahalara münasip bolup, bulardan başga da Çekinskaýa okuw döwründe surat çekmek, yazmak, saz we tans, el işleri, hojalyk işleri boýunça tälim alyp, instituty tamamlandan soň ýazyly kitaba münasip boldy. Moskwa 1894-nji ýylyň may aýynyň 20-ri şahadatnamanyň gapdaly bilen bir näçe suratlarda göz gezdirýär. Tatyana Çekinskaýanyň Yelizaweta Dinanlar institutyny okan döwründe aldyran suratlary, onuň ýeke özüniň düşen suraty täsirli. Ine gözleri ýanyp duran 17-18 ýaşlaryndaky gara gözelek teke gyzy. Onuň gözlerine nähil hem bolsa gaýgy bar. Ine beýlek suratda bolsa Tatyana Çekinskaýanyň özü bilen okuyan joralary bilen surata düşüpdir. Özüniň owdunlygy bilen ol beýleklerden saýlanypdyr. Tatyana Çekinskaýanyň okan Yelizaweta institutynyň jaýy häzirem Moskwada bar. Jaýyň içinde köp özgürçlikler bolanam bolsa, onuň daşky keşfi kämir üýtgemändir. Üýtgeşik arkitekturasy bolan okuw jaýynyň kiçiräjik howlusy bar. Ortada uly fontan, howlyň haýatym şol öňki salynşy ýalydyr. Yelizawetanyň adyny göterýän Dinanlar instituty öz döwründe juda meşhur bolupdyr. Bu ýerde hatda meşhur şahyr Aleksandr Sergeyevich Pushkiniň aýaly Natalya Goncharova da okapdyr. Ol barada bize bu ýeriň taryh muzeýiniň işgäri Gartaşan Zenan gurrun berdi. Ol bize jaýyň içindäki demir basgançagy görkezip, ine şu ýerde bu basgançakda Aleksandr Sergeyevich Pushkin Natalya Goncharova bilen duşup duram diýär. Bu mährem aýal Çekinskaýa barada onuň şu ýerde okanlygy barada hem bilýän ekeni, onuň uzak Orta Aziýadan getirilendiginden hem habar bar ekeni. Moskwada bolamda şol demir basgançaklary uzak wagtlap seredip durdum. Teke gynyň ýörek barşyny gözüme getirdim. Şol ýörek barşyna da görgüli kim bilýär? Pikir edenler kim men? Nirde meniň watanym? Görelmikem hey dogdup mekany? Ol mümkin anha şu penjereden seredenler, Sinanlar, Rus şäheriniň adamlaryny, bardanam öz watandaşlary ýadyna düşenler, gamynlananlar, şu döwreçeli Tatyana Çekinskaýanyň okan okuw jaýy ençemegede üýtgäpdir. Yelizawetanyň adyny göterýän institutdan soň Sowet döwri ol
Krupskaya adynaky pedagogik institut bolupdyr. Beýik watançylyk uruş ýyllary bu jaý harby gospital bolupdyr. Soň kommunistik pedagogik universiteti bolupdyr. Häzir bolsa bu jaýda Orsiýanyň pedagogik instituty ýerleşýär. Men anagulaja bilen iki çäk oturşymy oňa gyzyklanýan soraglarym berýäryn. Olam howlukman her bir söz ölçerip jogap berýär. Meni Tatyana Çekinskaýanyň institutundan soňky ykbaly gyzyklandyrýardy. Institutu tamamlandan soň ejemiň kynwyny başlanýar. Okuw guturyp Moskwada öz okan institutuna işe galypdyr. Diýlen maglumatlar hem bar. Ýöne ol görgüli bir wada özüni nire urjagyny bilmändir. Özüniň türkmenlerdendigini, teke gyzdygyny oňa odal köp ýatladypdyrlar. Özüniň geçik baryndan onuň habary bar ekeni. Ýöne Türkmenistana näde başmaly? Ony ol ýerlerde näil kabul ederler? Kim garaşýar o Türkmenistana? Ol hakyky öz adynam, atasynyň, ejesiniň atlaryny bilen ahry. Ol ýekeje zady bilýär. Gökdepeden özüm teke gyzy. Başga hiç zat. Onsoň o görgülini şu ýagdaýda kim tanar? Onsoň ol bütün tebigaty bilen rus durmuşyna, rus terbiýesine, däp desturyna uýgunlaşan. Özüm bütünlüğü rusça giyinýär. Öz türkmen dilini bilenok. Onuň türkmenligine beri nanarlarmyka? Ine şu çykkansyz agyr ýagdaýlar ejemi kynwyna oýýar. Ýöne nähili kynan bolsa, özüniň esasy watany, türkmen topragy onuň kellesinden çykmaýar. YouTube Mirasym kanaly. 3-nji jogap. Men arhivde maglumat toplan wagtlarym ýene bir ýetgeşik maglumatyň üstünden bardym. Ol Tatyana Çekinskaya bilen Pyotr Skvartsowyň nikalary barada güwä geçen şahadatnama. Bir bölejuk saralyk giden kagadyň ýüzünde şeýle ýazgylary bardy. General adjutant Skobelfň we Şahowskaýanyň gyýlygy Tatyana Mikhailovna Çekinskaya bilen injener mehanik Pyotr Sergeyevich Skvartsov Moskwanyň Yelizaveta institutynyň ýanynaky Troyski butkanasyna 1898-nji ýylyň awgust aýynyň 20-sine nikalaşdylar. Ruhani Dmitri bir bölek kagadyň ýüzünde insan ykbaly ýatyr. Maşgala durmuşynda bolan ilkinji ädim ýatyr. Okuw tamamlandan soň 4 ýyl geçenden soň Tatyana Çekinskaya durmuşa çykmagy makul bilýär. Yekelik görgülini ýerden-ýerde. Pyotr Skvartsov diýilen ýigide durmuşa çykýar. Ol ýigit Kuznetsov diýilen täjiriň farfor zawodyna injener bolup işleýän ekeni. Ýaşlar bir-birini halaşyp bardylarmy ýa-da tötenlikde nikalaşypdyrlarmy? Ol barada hiç ýyl maglumat ýok. Troysk butkanasyna da bolup gördüm. Ol Moskwanyň çeträginde ekeni. İçi ütgeşik bezelen bu butkany häzir hem öz görkini ýitirmändir. Ähli ýerden Isa Peýgamberiň suraty saňa seredip dur. Ine şu ýerde şu butkanyda 100 ýyl töweregmenden odal teke gyzy ömründe ilkinji gedek nikalaşypdyr. Nähil duýguny başdan geçirdik ýaşanyny. Tatyana Çekinskaya elbetde tolgunandyr. Ana ulejanyň görrüňi meni uzak ýatlamalardan häzirki hakyky durmuşymyza alyp gelýär. Ejem durmuşa çykandan soň bir näçe ýyl Moskwada ýaşaýarlar. Soň Pyotr Skvartsowy Harkow'a işe geçirilýär. Harkowda farfor zawodynyň filialy bar ekeni. Olar ol ýerde 1905-nji ýyla çelle ýaşaýarlar. Tatyanyň 3 sany gyzy bolýar. Harkowda Tatyana Çekinskaya ýerli gimnaziýada naşar ýurt dilleri boýunça okadýar. Durmuş öz ugruna gidip dur. Emma maşgalada oňşuksuzlyk başlanýar. Bar wela Pyotrdan aýdýar. Ol içegen bolup, häli şini Tatyana azar berip başlaýar. Onuň üstesine de Rossiýada rewolýusiýon hereketler başlanýar. Uruş söwüşler köpelýär. Kyn ýagdaýa düşen Tatyana öz watanyna, Türkmenistana gaýdarman bolýar. Emma Pyotr Skvartsov garşy çykýar. Çekinskaya uzak näbel Türkmenistana çağalaryny hem alyp gider öýdüp, ony öz çağalaryndan mahrum edýärler. 3 san gara gözelek gyz Pyotr Skvartsowda galmaly edilýär. Şeýdibem ejem öz dogduk mekanyna ýeköz gaýtmaly bolýar. Tatyana Çekinskaýanyň öz ýenligini suwd edýän üýtgeşik maglumat bar. Onu Çekinskaýanyň onuň aly hezretleri imperatoriň kanseliýary işleri boýunça upravляющийsiň adyna ýazan haýyşnamasy beýan edilipdir. Tatyana Çekinskaya Skvartsowa familiýasyny üýtgedip öz Çekinskaya familiýasyny gaýtaryp bermeklerini haýyş edýär.
Onuň haýyşy kanagatlandyrylýar. Çekinskaya familiýasy gaýtarylyp berilýär. Ol haýal etmän Türkmenistana ugraýar. 25 ýyldan soňra Tatyana Çekinskaya dogduk mekana dolanyp gelýär. Türkmen topragy 20-nji asyryň başynda. Men şol döwre degişli arhiw suratlaryny göz gezerýäryn. Ähli ýerde harby eşikli adamlar, Paşa Russiýasynyň generallary, ofitserleri, sallatlary Türkmen topragy ýetişbiliginden özgördülýär. Demir ýollar gurulýar, Amdaryanyň üstüne köprü gurulýar, jaýlar, ýollar, meýdançalar gurulýar, buthanalar gurulýar. Türkmenovidение jurnalynyň 20-nji asyr 20-nji ýyllaryna çykan sanlarynyň birinde Nikolay Khan Yomutski şeýle ýazýar. 40 ýylla Paşa Russiýasynyň harby häkimligi Zakaspi oblastyny öz siýasatyny ýöretmek bilen türkmenleriň durmuşyna bitmejek ýara saldy. Ýaşy könülşen gargurtlar öňki erkin durmuşy ýada salyp öz içki dünýälary bilen bolyberdiler. Soňky täze nesil bolsa, täze döwrüň ýagdaýyna görä bolurlar. Daşyndan seretseň hemme zady boýnalyk, özgäň agalygyny tabyn halk içinden şol agalyga närazylyk bildirýärdi. Olaryň özleriniň öňki erkin durmuşynyň täze tertip düzgünler, kanunlar bilen bogylyp ýörenine gylýardylar. Şeýdibem seslerini çykarman, ähli ahbaratlary öz işlerine saklap, Ak paçanyň güýjüne biýalaç boyun bolmaly bolýardylar. Rus paçasy Orta Aziýany basyp alanyndan soň bu toprakda diňe öz hökümini ýöretýärdi. Diňe şolaryň döreden kanuny, düzgün tertibi, däp desury, siýasat amala aşyrylýardy. Şol kanunlara boyun bolmadyk halynda kim bolsaň şol bol, derrew ugruna çykyp düşman hökmüne ýok edilýärdi. Tersine Rus paçasyna wopal hyzmat etseň, başlaryna täj edip silaw serpa berýärdiler. Çekinskaya bu pajagal ahwalaty öz watanyna gelen gününden göz ýetirýär. Erkinligini aldyran halkyň çykgynsyz ýagdaýyna gynanýar. Ýogsam ol Tatyana Çekinskaya erkinligi küýsäp öz dogduk mekanyna gelip dahyry. Emma hemme zat tersine bolup çykdy. Onuň 3-4 ýaşynda keçip baly, ony ýetişip 25-26 ýaşynda akylly başly adam halyna da öz penjeresinden sypdyrmandy. Ana ulejä könülşen surat albomuna seredip oturşuny suratlara göz gezdirýär. Tatyana Çekinskaýanyň suratlaryna. Ejem 1906-njy ýylda Aşgabatda gelýär. Derrew Daşkentde ugraýar. Sebäbi Aşgabatda işlemek üçin Daşkentden ruhsat almaly. Ejeme ruhsat beren soňlar ol Aşgabatda gelip Zakaspi oblast kanseliýariýasyna dilmaç bolup işleýär. Daşyndan hem Zenallar gimnaziýasyna nemis, fransuz dilleri boýunça sapak berýär. Şol gimnaziýanyň jaýy häzir hem bar. Ol mekan köşküniň ýanyndaky öňkü Meden Aň bilim tehnikumynyň ýeri. Bu gimnaziýada diňe ýokary atlagyň çağalary okudylypdyr. Ejem bu gimnaziýa türkmen gyýlaryna çekçek bolýar, emma ruhsat berilmeýär. Ejemiň erkin hereketleri şo wada paça çynowniklarynyň gözünde kaklaşýar. Bu akylly başly düşünjeli aýaldan az gorkmaýardylar. Öz watanyna sagaman gelen Tatyana Çekinskaya bazı wagtyň içinde esasy bir zada anyk göz ýetiripdir. Her hal erki elinden alynan hiç bir zada hukugy ýok. Halkynyň agyr gününi nähil hem bolsa ýeňletmeli. Ýöne ol döwürde bu ýeňil bolmadyk wajyp işi nähil amala aşyrmaly. Diňe bilim bermeli. Hawa halky aňly düşünjeli etmeli. Olaryň gözlerini açmaly. Uly diýmän, kiçi diýmän okatmaly. Mektepler açmaly. Olarda türkmen çağalaryny, türkmen dilini okatmaly. Bu wajyp pikir halka bilim bermek. Şol döwrüň ilkinji türkmen intelligentlerine da bardy. Ýogsa Çekinskaýany ýekelikden, ýalňylykdan halas eden şolar intelligentler boldy. Ine olar Nikolay Khan Yomutski, Mehmetqul Atabayev, Gasan Efendiýew, Çekinskaya olar bilen hemişe aragatnaşykda bolýar. Çekinskaýada beýleki intelligentler ýaly bir esasy pikire gulluk edýär. Olum agyr ýagdaýa düşen halkyny halas etmek. Ilkinji türkmen intelligentleriniň biri-birine ýazan hatlaryny üns bereliň. Nikolay Khan Yomutskiň Mehmetqul Atabayewa ýazan haty. Sen okamadyk bolsan bagtly bolardyn diýip ýazýarsyň. Gıýylma. Çünki aňy düşünjeli bolup öz halkyň bet bagtlygyny görmäge mümkinçilik kazanýan. Taňa bu zatlar agyr degýänler.
ýöne beýleklere haýr etmäge hugluk. Meniň gadyrdanym Muhammed Guly, ruhdan düşme, biz soňny çeli gidişmeliriz. Mert bol, gaýrat etdi seminariýaň gutar, soň näme etmeligini maslahatlaşarys. Adam diýeniň haýwan ýaly ýaşaman, onuň ruhy belent bolmaly. Ine sen häzir şeýle wajyp durmuşa gadam basýaň. Senin pikirleriň, gaýga aradalaryň iň ýokary durmuş, ol ruhy baýlyk. Gasan Efendiýewiň Muhammed Guly Atabaýewa ýazan hatyndan agyr durmuşy ruh çökünlük bilen däl, iş bilen, boş gurulmalar bilen däl, aýgytly hereketler bilen düzedip bolar. Onuň üçin tezirä kursuny tamamlap, ölüp barýan halkyň içine barmaly. Olar dirilýän öz balzamyň bilen halas etmeli. Tatyana Çekinskaýanyň Muhammed Guly Atabaýewa ýazan hatyndan: Meniň mähribanym, eziz dostum Muhammed Guly. Şol meniň 30 ýaşymy dolýan güni. Biziň ülkemiziň eýlenmegine de 27 ýyl bolýar. Men öz ýaşlarymda olaryň ösüp ähli halkymyza ruhy taýdan ýokary göteriliş we azatlyk berjegine berk inanýaryn. Elbetde, belki sen onu görüp bilmersiň, emma seniň çağalaryň we agdyklaryň ol döwürde ýaşarlar. Ýüzi tozanlak giden, içi hat betekli, galyň papkalar açyp, olaryň içindäki hatlara göz gezdirýär. Anha ýüzi sekretne belgili hatlar. Olaryň biri bilen tanyş bolýar. Türkistanyň raýon gorag bölüminiň naçalnyginiň Zakaspi oblastynyň naçalnygine iýeren hatyndan size habar bermegi özüme borç hasap edýäryn. Tatyana Mihайловна Çekinskaya, Han Yomutski, şonuň bilen birlikde Gasan Efendiýew, Muhammed Guly Atabaýew bilen dostluk araşygyny saklaýar. Han Yomutski täsir etmegi bilen Çekinskaya Zakaspi oblastynda ýaşamak bilen ruhlaryň onu dogduk mekandan alyp gidip, onuň bütün durmuşyny zaýlanlygy aýtmak bilen häliçini zeýrenýär. Graf Palyanyň Zakaspi oblastyny rewiziýa geçirýän mahalyna bolsa, Çekinskaya türkmenleri ýerli häkimiýete garşy öjükdirdi. Türkmen intelligentleriniň batyrgy hereketleri Paça Russiýasynyň nikorlaryna yaramaýar. Şonuň üçin olar aýgytly hereket edip başlaýarlar. 1913-nji ýylyň iýun aýynyň 28-nde Muhammed Guly Atabaýewiň öýde kulýar. 126 sany hat makala tapylýar. Şol hatlaryň içinde Çekinskaýanyň ýazan hatlary hem bar. Han Yomutski, Muhammed Guly Atabaýew tutsak edilýär. Olar panturkizmde aýyplanýarlar. Any ulejäniň otagynyň bir burçynda duran gejejik stoluň üstündäki sagat jyk-jyklap işläp dur. Olar her sekundy, her minuty hasaplaýar. Adam durmuşynyň wagty şeýdip geçip dur. Sagatyň dili öňe gidýär. Wagt bolýyn, hal iza galýar. Ejesiniň keçip barny her gezek ýatlamak 80 ýaş arka atan ýaragsyz aýala ýeňil düşenokdy. Şol ýyllar ejem Rus çynowniklarynyň gözünden sypmaýardy. Onuň her bir ädimini izarlaýardylar. Ýogsa ejem şol kyn nurda maşgal edilmäge ýetişdi. Aşgabatda ýaşaýan Ana Murat Gurbanow diýen muallim ýigide durmuşa çykdy. Ýaşa bermeli ýaly. Olaryň haýdymän gyýlary boldy. Gül Sultan diýip at goýdular. Emma ejem arkaýyn oturanokdy. Ol öz öňünde goýan maksadyna ýetmek üçin hemme zatdan geçýärdi. Ine ahyr soňy onuň jezasyny berdiler. Artyk stansiýasyna sürgün etdiler. Şeýle bolan soň kim onu maşgal edip saklajak? Dargady, ýene-de maşgala. Häzirki artyk obasy täze ýerde gurulypdyr. Stansiýaň edil gapdaljygynda Çekinskaýanyň sürgün edilen köne artyk obasy bolsa, serhetde ýakyn ekeni. YouTube Mirasym kanaly. 4-nji bab. Häzir şol gadym oba haraba bolup ýatyr. Şol ýerlere aýlanyp görýän welin iýniň jümşülläp gidýär. Köňüji jaýlar, haýatlar, käbir ýerlerde ojaklaryň ýerleri bilinip dur. Bir tüýsli sen tuqatlyk gaplap alýar. Ozallyk serhet zastawasy, gumrukhana, Rus we Ermeni täjirleriň obalar hem haraba bolup ýatyr. Artyk stansiýasynyňky täze oba aýlanyp görän mahalymyz bizi 85 ýaşly Öwliýaguly aga bilen tanış etdiler. Obanyň iň uly ýaşly adam ekeni, inçeden uzyn, agajet ýaşly, Çekinskaýany öz gözleri bilen gören adam. Biz ol wagtlar 4-5 ýaşlarymyzdaky çagadyk. Köplenç zastawanyň ýanyna gumrukhanyň töweregine oýnardyk. Ine şonda biz orta boýly,
Horjo garaýagyz gyzy häl işini görerdik. Ol hemişe rus eşiginde. Çağalar okatmak üçin ýürüti mektep açyldy. Şoňa biziň owamyzdan oraz gelip çekitşem gatnardy. Ol şol molimy aýalyň ýanyndan aýrylmaýardy. Soň oraz geldi şol aýaly öýlenýär. Owa adamlary oraz geldi öz molimine öýlenäýipdir diýip geň galypdylar. Artykdaky dünýäwi mektep häzirki Artukul Çekinskaýanyň adyny göterýär. Ol ýerde Çekinskaýanyň ömrüne bagyşlanan kiçiräk muzeýem bar. Gapydan giraýen ýerinde bolsa Çekinskaýanyň uly portreti dur. Mektebiň taryh molimi bilen gurrundaş bolanmazda ol şeýle gurrunmerdi. 1968-nji ýylda biz mugallimler bolup öz mektebimize Artukul Çekinskaýanyň adyny takmaklygy makul bildik. Emma şol wagt bize garşy çykdylar. Aşgabatdan bize şeýle mazmunly hat geldi. Artukul Çekinskaýa Paça Russiýasyny terbiýe alan adam. Onuň terjime hali dogul öwrenilýänçe onuň adyny mektebe takmalylar. Biz Artukul Çekinskaýanyň adyny diňe 1991-nji ýylda garaşlylygy alanmazdan soň mektebe takmaly bolduk. Diňe şonda ruhsat berdiler. Any bilece Orazgeli çekiç oglunyň suratyny sinlap oturşyna gurrun berýär. Ejem gelini okan Orazgeli çekiç men kakam bolmaly. Men 1913-nji ýylda artykda dünýäge inipdirin. Orazgeli odal demir ýol işgäri ekeni. Soň ol gümrükhana kaçygar hojulukçy bolup işe geçýär. Ol wagtlar Serhede ýakyn uly gümrükhana bar ekeni. Ejem şol ýollarda dilmaç bolup işläpdir. Haçan ejem öz serişesine mektep açanna. Orazgeli onuň ýanyna işe geçipdir. Mektebe garagullyk edipdir. Ejem gelini de okapdyr. Kakam odal bilimi ýok ekeni. Ine onsoň 25 ýaşda partaň başyna geçmeli bolupdyr. Onuň ejemiň gelini alan bilimi soň ol hiç ýerde okamandyr. Kakam owadan syratly adam bolupdyr. Ejeme duşondan ol üýtgeşik geýmän çykarypdyr. Medeniyetlice, arsaja giyinipdir. Kakamam asly Göktepeden ekeni. Ruslar Göktepe çözündy. Bosgunlaryň bir bölegi artyk owasyna mekan tutupdyr. Ejem öz mektebine ýöneköy adamlaryň çağalaryna başlangyç bilim berýärdi. Rus, türkmen, ähli çağalar okudýardy. Ozakdan gatnaýan çağalar üçin ol ýatakhanada döredipdir. Ejemi halk üçin edýän aradalar üçin artykda gowy görüpdirler. Oňa yerli halk Artukul diýip at goýupdyr. Emma ejemiň halk arasynda awraýy Rus çynowniklary alada goýupdyr. Olar durly bahanalar bilen ejeme azar beripdirler. Tatyana Çekinskaýanyň artykda işlän döwürleri onuň üstünden köp arzalar ýazylypdyr. Şolaryň ählisine de çynownikler bu batyrga ýynany isledigçe garalapdyrlar. Ine şeýle hatlaryň biri ol Türkmenistanyň merkezi arhiwinde saklanýar. Ol 1913-nji ýylda etek pristawi kapitan Grunzinskiň adynyň Aşgabatyň gözleg punktynyň müdirine iýerlipdir. Hatyň ýüzünde sekretna diýilen belgi bar. Türkmenleriň artygyň gülü diýip atlanyryan Çekinskaýa mugallimi artykly türkmen Orazgeli çekiç ogly bilen ýaşaýar. Ondan Çekinskaýanyň bir çagasy bar. Ol şu ýyl Tomus dünýäni Orazgeli mektepde garagul bolýar. Özüm juda gödöksy. Artykly türkmenler Çekinskaýanyň öýüne az barýarlar. Mugallimi käbir adamlara hat işini düzedip berýär. Ol hiç kim öýüne baranok. Ruslardan onuň ýanyna hiç kim baranok. Umuman ýerli halky kän bir ýarap duranok. Senatoryň rewiziýa geçirýän mahaly bolsa Çekinskaýa ýerli häkimiýete garşy halky öjükdirdi. Any bilece pikire batyp oturşyny gaýgyly bir fursat ýatlaýar. Paça Russiýasynyň çynowniklary ejemden diýilmegiň ardasyny edip başladylar. Ilki kakam tutsak etdiler. Soňam ejemi iki çagasy men hem Gulsultan bilen uzak Ukraina sürgün etdiler. Bu 1914-nji ýylda bolupdy. Ukrainada bolsa ejem te 1924-nji ýylda çelli bolup 90 meter agyr durmuş başdan geçirdi. Artukul Çekinskaýanyň Kiýewde gyýlary Annul hem Gulsultan bilen bile düşen suratlary bar. Onda Çekinskaýa gartaşypdyr. Saçlary çar, hortoň, ýöne gözleri bolýan birjikde üýtgemändir. Namysçan gözler, agyr durmuş, ony birjikde boýuna egdirip bilmändir.
Ol gartaşanam bolsa entek gaýdusuzdy, gojorludy. Suratda ol gyýlary bilen Kiýewiň wagdalyna dur. Gyýlarym özüm Ýewropa eşiginde. Artukul Çekinskaya Ukraina barandan yerli polisiýaskileriň göz astynda işlemeli bolýar. Eýýäm 1915-nji ýylda Kiýewiň gubernatory Zakaspi oblastynyň načalnigine hat ýollap, ondan Tatyana Çekinskaýanyň geçmişi, onuň ahlak häsiýetleri, siyasi garaýşlary barada maglumatlary ýollamagy haýyş edýär. Zakaspi oblastyndan bolsa Çekinskaýanyň diňe garalap biljek maglumatlar iýerilýär. Onuň erkin pikirlidigi, hemişe häkimlere garaşdygy, oňşuksyzdygy Kiýewiň gubernatoryna habar berýärler. Şeýlelikde Çekinskaya Ukrainada hemişe göz astynda alınıp, ol jemgyýet üçin howply hasap edilýär. Ukrainada Artukul Çekinskaya moýlymçylyk işini dowam etdirýär. Başda Astizyanyaşka diýen oguda 2 klasy uçilşede okudypdyr. Soňra Çigrin uyezdiniň 2 ýyllyk Ivangorod uçilşesinde, iň soňundanam Çerkask okrugynyň Kamenka diýen ýerine çagalara bilim beripdir. Baran ýerine de özüniň adamkarçylygy bilen özüni aldyrypdyr. Yerli adamlar bu garaýagyz, akylly aýaly uly hormat goýupdyrlar. Nähil kynçylyga bolsa Artukul Çekinskaya mertlerçe çekipdir. Ana ulejе şol agyr günler barada kynlyk bilen ýatlaýar. Kynçylyklary görmek ejemiň maňlaýyna ýazylypdyr. Görgüliň gören güni ýok. Emma şonu da öz diýenden çykanok. Ol ähli ýerlerde de adalatlyk isleýärdi. Adalatlyk onuň başynyň täji. Biz Ukraina baranmazda birinji jahan uruşy başlandy. Dünýäni apytpan tutdy. Biziň görmedik günümizde bolmady. Açlygam, horlugam, zorlugam başdan geçirdik. Ýöne ejem gaýrat etdi. Hemme kynçylyklara garşy mertlerçe görüşdi. Kakam oraz gellem biz bilen epesli wagt ýaşady. Ýöne onu soň gyssaly Türkmenistana çagyrdylar. Bilmedik näme üçindigini. Ýöne kakam gitmeli boldy. Soň kakamy biz görüp bilmedik. Sebäbi 1917-nji ýylda revolýusiýa başlandy. Gara dünýäni ahir zaman alanına döndü. Aragatnaşyklar kesildi. Gatnawlar uturdy. Hemmedat garpyşdy. Şeýdibem kakam ýyzyna dolanyp bilmedi. Bizem ýanyňly Ukrainada bolmagymyzy dowam ediberdik. Şol başagaýlykda da biziň oguljygymyz boldy. Ýar Muhammed diýip oňa at goýduk. Garaz keçik bar bizi gowalaýar. Bizem ondan gaçýas. Ýöne ondan gaçyp tapma ýokeni. Daş töweregimiz uruş. Köçelerde ölen adamlar ýatyr. Biz bolsa çaga da oýnap ýörüs. Nähil erkençlik. Gyzyllarmy, ak gwardiýaçylarmy, düşer ýarlar. Şol üstümize dökülip durlar. Olaryň ährisem hyrsyz, serasa bolmasaň dören ýerinde janyny jehenneme ýiberjekler. Adam sypatly Izraillar da ýadyma düşýär. Bir gezek grajdan uruşy döwründe öýümizde denkinçiler döküldiler. Biziň hemmemiz garaja bolmamyz soň jöhüt türedip açyk boldylar. Jöhütleri atýardylar şonda. Bizi stürekledip, goňşularymyzyň jaýyna alyp gitdiler. Ol ýerde Arseň daýy bilen Fiokla daýda ýaşaýardy. Bizi diwaryň öňüne getirip hatara edip goýdular. Men Gül Sultan, ejem ojagyna da bäbejik Ýar Muhammed. Sadatlar hatara dizilip, bize tüpöň çenäp başladylar. Ine birdenam serhoş ofitser buyruk berjek bolup durha, onuň ýokarda açyk üçekde samorup duran bir zada göz düşäýär. Ýokardaky zat gramofon ekeni. Anha ýankylar onu alyp aşap düşürýärler. Gramofony platsinka goýup aýtyryp başlaýarlar. Aýdym sada gyzygyp, olar şo wagda bizi ýatdan çykardylar. Fiokla daýda bolsa ýagdaýdan peýdalanyp bizi bildirtmän alyp gitdi. Öz jaýyna eltdi. Soňam penjereden çykaryp howludaky köneje sandaga salyp gildedi. Şeýdip biz halas bolduk. Ertesi gün owanyň ruhanysi Vasili gelip ejeme käýýär. Tatyana Mikhailovna, beýle de bir arym etmek bolarmy? Hristianlaryň hadyny hukman asgyn. Şeýseňiz hiç kim size zat diýmez. Ejem şondan soň haç asyp goýdy. Şondan soň bize azar beren bolmady. Öýdäki hacı görüp, bulara hristianlarymyz ekeni diýip ýygyna dolanýardylar.
Ejem her niçigem bolsa özüni hakyky musulman hasap edýärdi. Öýde hiç açan haç asmany, ýogsam ol hristiýan dinini kabul edip dahyryn. Soňky gezek biziň üstümize howp awanandan soň ejem ikonany asmaga mejbur boldy. Ana ulejе Tatjana Çekinskaýanyň gartaşan döwründäki suratyna syn edip oturuşyny gurrunny dowam etdirdi. Ejem ömrüni uzakdagdyk mekanyny küýsäp geçdi. Wah, ölmekek bir watanymyza dolanyp baraýsak diýip ejir çekýärdi. 1924-nji ýylda ejem Türkmenistanyň respublika bolanny eşdip öýe gaýdarman boldy. Şol ýyl biz, men, doganym Gülsultan, ejen dagymyz Kiýewe gelip Türkmenistana dolanyp barmak üçin ruhsat berýän hatarlyk haty elimize alyp eglenmeýän Türkmenistana ugrudyk. Ejem, men, Gülsultan, Ýar Muhammed hemmämiz ýola düşdük. Ejem 1924-nji ýylyň dekabr aýyna Aşgabatda geçiriljek mugallimleriň birinji gurultaýyna hem howlugýardy. Türkmenistana ýetmek üçin bolsa biziň minmedik ulagymyz galmady. Mallaşalýan wagonlara çelli mindik. Bir ýerde durman ýöresek bolýar diýdik. Ahir soňy watana ýetsek bolýar diýdik. Ýolda ejem ýaragsyzlyk tapdy. Ýol boý içinden bir zat tutup azar ýamany berip geldi. Bakuda ejemi ot bilen düşürüp lukmanlara seretdirjek hem bolduk. Emma ejem öýde garşy çykdy. Çaldyrak watanma ýeteýinip şol özelini durdy. Agyr halla ýene ýoluny dowam etdirdi. Aşgabada gelenmezde ejem ýagdaýy has hem erbetleşdi. Ýöremäge ýagdaýy bolmady. Wagzaldan gön demir ýol keselhanasyna alyp gitdiler. Bezi bolsa ejem ýollaşlarynyň internata tapşyrmagy haýyş etdi. 4-nji bab. Sagaman keselhanadan çyksam, çagalar soň özüm ýygnaryny diýip aýdypdyr. Bizi, meni, Gülsultany, Ýar Muhammedi wagzaldan alyp Enequly wadynyň internata elip tapşyrdylar. 3 gün geçenden soň bize ejemiň ölenligi habar berdiler. Ejem biz bilen hoşlaşyp bilmän bu dünýäden ötdi. Ejir çekip öldürüli. Ol gara hastalyk kesellen kesellän ekeni. Ana ulejе epeswat geplemän dım oturdy. Gurlap bilmän boğaz doldy. Soňam ýerinden alyp penjereniň öňüne bardy. Daşaryny synlap durdy. Men bolsa öňümde ýatan Tatjana Çekinskaýanyň suratyny elime alyp synlap oturdum. Gaýdy Türkmen zananyň gaýraty ýyllaryna, gözlerine seredip pikire battym. Onun geçen pajygaly günlerini ýadyma salyp epesli wagt oturdum. Gornäkil gaýdysızlyk. Bu bir hakyky halk gahrmany ahyryn. Milli gahrman. Türkmen halkynyň bagtly gününiň ugrunda dynsyz görüşen türkmen zerany, watanyny, halkyny tüýs ýürekden söýen şahsiýet. Hawa, şahsiýet. Onda da beýik şahsiýet. Ana ulejanyň ýuwaşdan çykan sesi meni özüme getirdi. Ol uludan demnarly da gurrunny dowam etdirdi. Ejem ölen soň biz onuň çagalary internatda galy berdik. Internat diňe gyýlaryňkydy. Oglanlar bolany okdalýardy. Ýöne biziň Ýar Muhammedimiz gaty bolan soň onu internatda galmaly etdiler. Biz 1930-njy ýyla çelli internatda terbiýelendik. Soň herimiz durmuş ýolumyza gidiberdik. Men Bayramallaki Owa Hyjyrlyk institutyny okudum. Gülsultan Üniversitetiň biologiýa fakultetine okuwa girdi. Ol soň uly alim bolup geçdi. Saglyk ýagdaýlary zerarly Gülsultan Krime göçüp gelip ömrüniň ahyryna çelli şol ýerde ýaşady. Onuň ogul gyýlary häzir Krimde ýaşaýarlar. Ýeketek oglanjygymyz Ýar Muhammed bolsa demirýol tehnikumyny okuýardy. Uruş başlanýanda ony 18 ýaşyna alyp gitdiler. Ol uruşdan gaýdyp gelmän wepat boldy. Meniň kakam orazy gelip çekiç bolsa, soň bizi düýünden ýatdan çykardy. Ýaşynyň soňuna çeli ol biçare bir näçe gede öýlenipdir. Iň soňunda da 1970-nji ýylda Sankt-Peterburgda Rus aýaryndan bolan gyzynka gedilenje baranna daçada tarpataýyn ölüpdir.
onuň jesedini Türkmenistana getirmäge mümkinçilik bolman soň orada ýelde çekiç Sankt-Peterburgyň gonamçylyklarynyň birine jaýlanypdyr. Onuň madary häzir şol ýerde. Şeýdip biz dargadyk. Diri galan diňe men Annagul Muradowna Çekinskaya, Tatyana Artukul Çekinskayanyň körpegizi. Meni häzir çelli bir zat binjalyk edýär. Şu wagtda çelli ejemiň jaýlanan ýeri belli däl. Onuň madarynyň nirdedigi belli däl. Biz onuň çagalary köp gyzyklandyk bu mesele boýunça. Ýöne hiç ýerden belli bir jogap almadyk. Meniň bolsa bilesim gelýär. Onuň madarynyň nirdedigi ölmänkäm görsem diýän. Türkmenistanyň Merkez Döwlet arhiwinde işläp ýören wagtym bir kiçiräjik maglumatyň üstünden bardym. Maşinkada çap edilip goýulan bir sahypa kagazyň ýüzünde şeýle ýazgylar bardy. Ilkinji pedagoglaryň biri Meryem Ezizowna Kerbabaýewnanyň ýatlamasyndan 1924-nji ýylyň dekabr aýynda Aşgabatyň Magarif öýünde Türkmenistanyň mugallimläriniň birinji gurultaýy işläp durdy. Birinji çykyşdan soň minbere Muhammed Gelliýew çykdy. Ol zalda oturan mugallimlere ýüzlenip şeýle diýdi: "Öz dogduk mekanyna dolanyp gelýärkä, ýolda ilkinji türkmen mugallimi Tatyana Çekinskaya agyr derde uçurady. Ol öz watanynyň gülläp ösýäni görüp bilmän demir ýol keselhanasynda ýogaldy. Çekinskaya bütün ömrüni öz halkynyň bagly durmuş üçin göreşip gelipdi. Artukul Çekinskayanyň ýaty ýadygarlygyna baş egip 1 minut ýeriňizden turmaňyzy haýyş edýärin. Biz ähli mugallimler bolup demir ýol keselhanasyna bardyk. Tatyana Çekinskaya bilen ömürlük hoşlaşdyk. Ony musulman goramçylygyna ekilip jaýladylar. Bu haty okanymdan soň wajyp pikir meni binjalyk etdi. Tatyana Artukul Çekinskayanyň nirde jaýlananyny anyk belli däl. Mümkin bilýän adamlar bardyr. Ýöne biziň ýüz tutan adamlarymyzyňa habarlary ýok ekeni. Hatda onuň gyzy Annagul Çekinskayanyň öden bilenok. Mümkin bilýänler bardyr. Eger şeýle bolsa, onda seslenin, adamlar, seslenin. Türkmeniň taryhyny öçmejek ýyly galdyran gaýdusuz denanyň hatyrasy üçin seslenin. Tatyana Çekinskayanyň meşhur portretini ýene bir gezek elmal ýaryn. Ol merdana gyýdyň gara gözleri bize seredip dur. Ene, onuň şol gözlerinden men Çekinskayanyň bir wagt aýdan ajaýyp sözlerini okudym. Şu gün meniň 30 ýaşymy dolýan güni. Bizim ülkemiziň eýlenmegine de 27 ýyl bolýar. Men öz ýaşlarymyza olaryň ösüp ähli halkymyza ruhda aýdan ýokary göteriliş we azatlyk berjegine berk inanýaryn. Elbetde, belki sen onu görüp bilmersiň, emma seniň çagalaryň, agtyklaryň ol ýurda ýaşarlar. Häzir Çekinskayalardan aýatda diri galan ýok. 85 ýaşan any ulajyda pahyr boldy. Emma ol baradaky ýatlama bolýan ömürlük galy. Türkmen halkynyň merdana gyzy, halkymyzyň batly günleri ugrunda janyny gaýgyrmadyk. Gaýdusuz denan Tatyana Çekinskayanyň tüýs ýüreginden beslän arzuwy 1991-nji ýylyň oktyabr aýynyň 20-sine hasyl boldy. Türkmenistanyň özüniň garaşly döwlet bolandygyny bütün eleme jar etdi. Türkmen halkynyň ömürbaqy arzuw edip gelen maksady amala aşdy. Halkymyzyň garaşlylygy göze düşdi. Türkmenistanyň ilkinji prezidenti Beýik Saparmurat Türkmenmaşynyň ýolbaşçylygy aslynda türkmen halky döwletimiziň garaşly binýadyň düýbüni tutdy. Ol edil ýaşajyk nahallek, ünse, ýdege, tükeneki alada mätäç. Onu ösdürip ýetişdirmek ählimiziň mukaddes borjumyz. Garaşlylyk her bir halk üçin bagyt. Türkmen halky üçin hem garaşlylyk uly bagyt. Onu goramaly, eýgörmeli, ýüzüňe silmeli. YouTube Mirasym kanaly.